Diňle. Men şuny alýan. Hawa. Al, almaryn öýdýäň. Ellemesin makgy daýza. Ýo. Eý, seret nirde bakyp ýörsüň ine seret. Görýäňmi bakyp ýören ýeriň meň ýerim hemme ýer şu taýy. Seň ýeriň bolsun bakjak şöyle. Ýo, näme üçin sen bakjak diýip göni meň ýerimde bakýaňlaý maly. Öňe sora bakdyň dämi? Eý, men senden soraman alýan şu malyň birini häzir alyp ýükleýän maşyna. Bak, maşyna ýükle, oňa ýelle, oňa şuna, bak kuda kessin şuna. Eý, ýükleýän men maşyna diýýän, jedel etme. Bak, gitsin şurada. Haýyş git. Hä? Eý, ýüklejek men şony. Mala elleňok şuny. Eý, dur. Näme üçin ellämok? Elleýän şony. Tutýan häzir, seret. Mak beýtme, makka. Huda kesin, ellem şuny, git şurdan. Hä? Git şurdan. Eý, maňa ber diýen birini. Men çekýän makka, huda kesin, meň malym bolsa bererdim. Git şurdan. Kimiň maly şu, kakaňkymy? Hawa. Birini alaýyn soň sen ýok diýäý, ýitdi diýäý. Ýok. Hä? Bolanok makka. Bolanokmy? Bolanok. Bor onda gelip alýan lişni şu maly. Şu alaňok makka huda kesin. E basdyryn makka huda kesin. Basdyryn? Hawa. Huda kesin basdyryn dälini tutma makka. E nädip basdyrjak men seň ýerime girip malyňy alsam nädip basdyrjak? Bas basdyryp bilerin öýdýäňmi? Basdyryn näme basdyrman? Hä? Nädip basdyrjak? E jaň etsem öýe baryp, jaň etsem. Aha, nirä jaň etjek? Organamy? Hawa. Hä? Men lişni alýan şu malyňlaý seň. Ellemersiň Makgy. Bar gitsen arkin. Eý, elleýän diýýän. Makgy git şu ýerden. Kime jaň etjek? Organa jaň etjekmi? E, gitsene Makgy. Eý, getir aljak men birini. A tutýan häzir. Elleme Makgy da. Basdyrjakmy? Makgy git şu ýerden. Basdyrjakmy? Git şu ýerden Makgy. Ýo, basdyrjakmy? Haş git şu ýerden. Basdyrjak bolýaňmy? Git şu ýerden ha git. Ýa gitden haberim gitden ha. Aha. Jaň etsem. Tutaryn men seni.